Hany, Iskan çörege çagyrandyr, nä gelýändir. Özüne şo daýysynyň kolbasasyndan berip çynyny aýtdyralam ora. Oňa aýtsyň kakasy. Bize beren bolup bar ol. Şu gün şony etjegim bardyr keýwa. Bir nahar şu wagt taýyn kolbasany sıçan sokup goýber. Gel hany Issa. Gel o genjeňem bal ýaly nahar taýynlady ýörite sen gelýäň diýip bara. Aý gowy görýär o öýdäkem seni. Aý genjem daşdyr. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Hany heleý nämäň bolsa al o kolbasadan tigirlesene. Kalkyp gelýänçä ýumruk diýipdir. Aýtsana. Keýwan aslan. Gitdä bilme. Eý agam. Saňa barasy weli. Çynymy aýdaýynlaý bara. Aýtsana aý çynyňy. Aýtsa çynyňy aýtmana çagyrdyk. Arada guşlaryň ýanyna gitdik a bilýäňmi? Kimiň ýanyna? Guşlaryň ýanyna gitdik. Sen gidersiň laý men giderin. Ýo ýarym gije jaň edip ne guşlaryň ýanyna gider çagyr meni diýmediňmi ýo agam men maňa dersene. O bir öýünde guş bar a geljek gül ýaly guş diýsem näme geljegiň guşmy garga ol diýdiňmi? Eý agam çümmüklemesene näme çümmükleme. Bugdumyň ýarsyny aldyň-la ýok. Nä jypdyryp otyrsyň o? Genjem jan şuny şujaga diýip diňle. Düşýär bu Gunçaň nomerini ber. Yryp bolmazmyka diýip menden sorady-la bilýäňmi? Kim Gunça tanam men. Genje menem bara Gunça kirli näme etjek ony diýsem bara Genje ondan arassamy diýýär. Ýalan sözlemede men näme diýen Gunça? Eý Gunçaň yrjak nomerini ber diýip sorady. Gunça. Jypdyrmasana. Jypdyrma diýip entegem Aman aga diýen zatlarymyzy aýdam. Boldy. Amul daýyňky. Iska, begom marş! Men-ä gitdim-aý. Ýalan sözleýär haýwan. Ýalan sözleýär-o. Deňleş. Gönel. Çişir! Gargalaň ýanyna iým çykmana tarap ýöre! Ýalan sözleýär-a. Ha, ýalan sözleýär.